Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda Kia K5 dostlar ýyly 2022 motory 1.6lyk turbina motor bahasam 14 müň dollar diýýär dostlar degim ýagdaýy win kodda görersiňiz şu taýda azajyk içe geçmedik galandam görersiňiz salony görkezeýin gapylar patolok ýagdaýy Sidenýalar, torpeda ýagdaýy, probeg 69500 probegi bar. Win kodunam bärde goýup geçeýin ine. Win kodundan görüp neme edersiňiz özüňiz. Arka taraplar, bagaj taraplaryny görýäňiz ine. Widini bu maşyna gyzyklanýarlar. Gyzyklanýarlar 14 müň dollar diýä bakasyny. Turbina, 1.6-lyk turbina. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň.